السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين كما ينبغي لجلال وجهه وعظيم سلطانه. الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ونورك إمام المتقين سيد المرسلين سندنا شفيعنا مولانا محمد النبي الأمي الأمين وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأتباعه أجمعين. لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا، فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك. بيك الله تبارك وتعالى همانذن طاعات وإبادت لنذي صالح عمل لنذي خداين راضي تلغديب دشتن يقينا mübarek nur, rahmat, perişte soğap dökültürün meclisi Hak Resulullah'ın derman yaşayışı ve onun almalı dersleri aydılyan meclisi bereketler ve füyuzatlar ve nurlan menbe'i meclislerin biri deyipti. Şirket etmeniz öz hakkınızda, içeriğinizin hakkına, dost yar, ilunun hakkına ediyen hayır dualarınız bilen büyük Allah kabul edip de dininiz, dünyanız, ahiretiniz abat bolsun. Aziz vatanımızda emniyet berqarar olup, iman yürüyüp, mescid medreselerimiz yürüyüp, ak iman, ak akidamız yürüyüp dursun inşallah. Mahtumul aydar yaru hem demge, gelin şükrü deylin, dostlar şu demge, zatınna söz pehmeylemiz adamga, mün mana söylesin kadrını hiç bilmez. Ay berekella mahtumul işa. Mahtumul aydar yaru hem demge, gelin şükrü deylin, dostlar şu demge. Bey dost deyiptir, şükrü deylin şu bolup duran gününe deyiptir. İydi näme? Zatınna söz pehmeylemiz adamga mün mana söylesin kadrını hiç bilmez. Akmak sözden hedileylemiz anlamaz, arif bolsan söz manasına düşürsen deyişiyali. Bir kepe düşünyen adam olsa ulqan görüründür. Hayp kepin lezzetini, manan lezzetini bilmeyen adam olsa ona hiç tat peydası yok. Bolya hoşanlı deyip soğuluş amalliptir. قال رجل لحذيفة بن اليمان رضي الله عنه رأيتم رسول الله صلى الله عليه وسلم وصحبتموه. Huzeyfe deyip bir sahaba var. Sahaba deyip kim aydılıyor? Peygamberimizin yarı. Peygamberimizi iman getiren, gören. Ohum Peygamberimiz dünyadan geçenden son Peygamberimizi görmedik adamlar dünya geliyor da yönü sahabalar ba ama Peygamberimiz dünyadan geçiptir. Ohum Huzeyfe diyen sahaba Peygamberimizin görünlerinin ediyen işlerinin sırrını içini bilen sahaba olur geçendir. Şuna bir adam aydıptır. Hey siz Peygamberimiz bilen oturuştunuz may keyif etip deyiptir. Hava deyiptir. Mübarek oturuşuklarına bağdınız mı deyiptir bir adam. Hava deyiptir biz bağdık Peygamberimiz bilen deyiptir.
Qala fa kayfa kuntum tasnaun? Hey näme derdiňiz şonu diýipdir. Peýgamberimiz baqa Medine-i Münewwerede. Aham Hazreti Huzayfa aýdypdyr. Wallah laqad kunna nejtehid. Ay elimizde barymyz goýmardyk diýipdir. Aham ol adam aýdypdyr. Wallahi law adraknahu ma taraknahu yamshi 'ala al-ardi wa la hamalnahu 'ala a'naqina. Aham ol adam aýdypdyr. Aýdypdyr biz şu zamanyna bolan bolsak, Peýgamberimizi gören bolsaýdyk, Peýgamberimizi ýerde ýürütmerdik, gerşimizi alyp gederdik diýipdir. Asl gurrunymyz şaý. Ama ana sen men daýdýan kefimde Resulullah'ın zamanına bolsak götürüp giderdik, gerşimizde saklardık, yerde koymordık. Hay şu zamanına bolan bolsaydım, şu zamanına yaşasam näme? Şola adam da şu kefaydipdir Hazreti Huzayfaga. Biz de şu zamanına bolan bolsak gerşimizi alyp giderdik Peýgamberimizi diýipdir. Hazreti Huzayfa näme diýipdir? Faqala Huzayfa radiyallahu anh لا تمنوا ذلك أخرجه ابن إسحاق والحاكم والبيهقي وغيره. Yok dost deyipdir, yok nimcan deyipdir, onu arzu etme deyipdir. Men Peýgamberimin zamanına bolsam gowy bolardy deyip onu arzu etip berme. Peýgamberiň zamanına bolup şayet bir düşmanynyň biri boldun ya dostunyň biri boldun belli däl ha onuň deyipdir. Hudaýa şükür etdigidi ve şu mahal musulmanlygyňa deyipdir. Ya bir gurrun mami inni soğap kesilli deyip gurrun mami? Ya Peýgamberimiz dünýeden geçti aramızda yok deyip inni ibadat soğap kesilli mi meger? Inni bir öz gurrunumuz inni. Kimizin gurrunumuz? Resulullah'ın zamanına bolan bolsak näme derdim da meger bir zamanına soğap kesilipdirmi? Belki şu zaman ibadet etmeli zaman. Belki sen yaşap bir zamanın gayrat etmeli zaman. Himmet etmeli zaman. Himmet diýerleri yüreğin soğup, yüreğin yanıp yadamasızlık. Dünyanın muzahrafatını görende dininden sawymasızlık. Belki şu zaman Allah'ını zikretmeli zaman. Belki şu zaman hizmet etmeli zaman. Doğunun habarsız bolup barýaşy zamanna. Näme bu dininden daşlykdan nerede? Hemsayadan habar yok, ola tamam bollul. Hemsayan halının o tamam bollun habarsızlık. Şährinçe düp şeyle. Aýtdy gurbanlykda habar alınmaya başga wagt näme? Barsaň da kafiýa yapyp habarlaşyp barmallan bolupdyr. Bugün doğun ayrılışıp barýa biri-birinin. Hizmet etmeli zaman şu zaman. Destbekar o dilbeyar bolmalı zaman şu zaman. Adamlar dünýeden gün ýadap merid bolup barýarlar. Sen gelşigi ba, pulu ba, oglanşoq ba, öýü ba, tähsilaty ba, zerengligi ba, gününden hoş adamlary dünýeden ýadap barýan zaman bolupdyr ahy. Näme diýip? Ruhaniyeti zeif bolup, yüreğinde nur bolmansyň. Gursagynda Allah'ın ışqı aýlanmansyň. Biz bu zaman destbekaru dilbiyar bolup, kalbyň bilen zikretmeli zaman. Kalbyň bilen Allah'ny ýada salyp, eliň işde bolup, yüreğiň Hudaýda bolmaly zaman şu zaman. Ey jawan dost. Ilm ýitamasyn, il günümizde halalca mamlalar ve meseleler yitamasın min gayrat edinip gayrat etmen zaman şu zamanla. Bir Hudaýyň dostlary ve Allah'ın dostlary ýerlerde bakam oturşaýyn diýmen zaman şu zaman. Erecevay girdi, çıkıp barýar. Ağlayan adama da çıkıp barýar, gülýän adama da çıkıp barýar. Zalim adamyň da üstünden geçip barýar. İziyet berýäni de, iziyet berilýäni de. Awly ütümlükip aýdyp duran adamlar da zaman geçip barýar. Awlykip, ütümlükip aýdylýan adamlaryň üstünden geçip barýar.
danışkalarda, bazarlarda, kargarlarda, karhanalarda özünün kesbukarını ya üyünü günä bilen geçirip bilen adamla kıdı geçip barya, soğat bilenini geçip barya, soğat bilen qowy işler geçirip baryanın kıdı geçip barya, ajib aylanıp barya. Ohum şi geçip barşı bilen adam birden görüye yaşı görse 20 vardı. Birden gözde yaşın görse 30'a varandır. Birden görüye zaman yetiptir ha, yaş 50'a vardır. Birden görüye kabrın içinde yatıydı. Birden görüye kabirde yatıyor adam. Sual cevabı gir. Aytay deyin. Özüm görüşüm al, görüşün 20 vardı. Ya görüşün 30 yaş atsın. Ya 40 yaş atsın. 50 yaş attır ya kan ya a. Eyniş bilişim ahal birden ömrün görüyen de bir forum geçiptir. Ayırlan adam ma cavan vaktinde ya uluqan vaktinde ya erkek ya denana. Birden ne görüye kabrın içinde de. Birden ne görüye dünya tamam olupdur muna. Mal oğlun uşak erhili dosyar düf kesilip amalına sonuç kalıptır. Birden ne görüye kabrda. Birden ne görüye ne amalya? يَوْمَ يَقُومُ النَّاسُ لِرَبِّ الْعَالَمِينَ Birden ne görüye adamlar kıyamette turup barıyada. Hesap kitap ve cevap vermeye. يَوْمَ يَقُومُ النَّاسُ لِرَبِّ الْعَالَمِينَ Tamam adamlar turup barıyada kabrının. Mahşer meydanına periştelerin bir فَاِنَّمَا هِيَ زَجْرَةٌ vahide. Bir hüşt dediğini hem adamlar bir yanak üşşekte. Bir dinini görsek kıyamette duranlar. Yine bana diyahla zamanın geçmegi. Bu arada ahirkıcı keptaydeyn ohum Resulullah'ın yaşayışına giyileyle. Hazreti Fudayl nâme diye. Fudayl kim? Geçen hafta geçendir. Cavan vaktini fasıklık bilen ma'ruf. Cavan vaktini fasıklık bilen ma'ruf. Ulularından sonra nâme? Tarihte nâme? El-İmam, El-Kudve, Şeyhul İslam, Fudayl radiyallahu anh. Baştak bolan, İslam'ın gelişiği olan Fudayl'lip tarihte şeyler ayyadını. O zaman bir kervan bir yana gidecek bolsa, hey, Fudayl evimizden çıkarmasın deyip adamlar korkup gelmiştik bile. Fasır adammıştık. Ama sonra Fudayl adı tarihte yalfıllıya geçen hafta gördüm geçendir. Fudayl nâme diye. İnnemâ emsi mesel. İnnemâ emsi mesel. Vel yevm amel. Vel gad amel. Doğuncuğun deyiptir. Sonra uluqan bir pir, evliya, murşid, Rabbani olandan sonra alim teberrik bolandan sonra birman seçmeni duruptur da tarihte näme diye bir şunnay deyin, tarihte näme diye ulamalı, evliyalı Fudayl gördün şunu Fudayl sadaqallaha ta'ala fe ecrallahu ta'ala ala lisanihi el hikme tarihte şunay diye Fudayl nasıl adamdı diye tövbasını sındırdı Tövbasını çını bilen durdu, Allah on ağzına ılım verdi, sonra ılım seçmeni durdu diyor. Aytay deyin, Fudayl sadaqallaha ta'ala. Fudayl tövbe edini çını bilen tövbe etti, Allah on ağzına kursuğunu ılım verdi, ılım seçerdi ola adam diyor. Fe'ecrallahu ta'ala ala lisanihi el-hikme. Ağzından nur çıkardı, ılım çıkardı, hikmet çıkardı, hakıl çıkardı ağzından diyor. Ohum şan aydan hakkılının bir işi. Emsi mesel, el-yevm amel, el-gad amel. Dün geçti deyiptir. Eyni bir zerbul mesel yanak bol. Dün amanı yer dedik, amanı bir toyda müştüğümüzden. Eyni zerbul mesel yanak geçti. Haram toyda olsa, halal toyda olsa. Näme haramlık bilenine geçiren bolsa, eyni bir düğünne, hiç tatışma hala eline gelmekte. Halalından da haramından da. Fakat günahı boynunna halalı da ona çalıştığı kıyamet al gidecek. Dünya eyni zerbül meseleler deyiptir.
Şu näme şymahal amel etmeliň şymahallyr diýipdir. Erti näme? Erti şaýat galmadyk erti diýipdir. Fursatyň elden berme diýipdir. Geleliň Rasulullah'ın zindigi namatyna. Wafdu Khulan Peygamberimizin 62-nji ýaşynda bolan bir gysgaça waqia. Bu içinden derman derslerini hyzmatyna da ýetirer inşallah. Wafdu Khulan bir owan taýfan tarafından 10 nefer daýy oglanlardan, merde adamlardan Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın mübarek huzuruna geltirdiler. Khulan diýen taýfadan. Faqalu ya Rasulallah nahnu ala man wara'ana min qawmina. Medine-i Munawwaraga gelip Resulullah aleyhissalatu vesselam menen salamlaşyp ahwal porsi edip onana daýy oglan şolaň içinde bir keplemäni durupdyr. Ya Rasulallah biz musulman nipdir. Berekallah. Berekallah. Ta'jilul mesarrat diýen ulamalar. Awvel hoş habar aýdyp taraf begindirmekde. Turunun Resulullah bilen kepleşellerini aýdypdyrlar. Nahnu mu'minuna billah. Biz musulman kavm diýipdirler. Resulullah'ın begindirjek bolup turundan şekefe aýdypdyrlar. Biz izimizdeki adamların tarafından geldik diýipdirler. Qad zarabna ileyke abatal ibil ve rakibna huzunal ardi ve suhulaha. Ya Resulallah biz diýelimiz bilen diýemin gaýtypdyrlar da bay dağlaň, dereleň, ýerleň tüňük çököklerini geçirdik ha diýipdirler. Yani çekin zahmetlerinden Resulullah aýdypdylar ha. Näme diýdiler? Ya Resulallah bay tüňü çökök ýerleri, aýlaw dolaw ýerleri geçirip gelenler saňa diýipdirler. Wal minnatu lillahi taala we li rasulihi. Ya Resulullah minnet edip aýdymdak diýipdirler. Bir Hudaýyň nygmaty, bir sen bereketiň diýipdirler. Minnet edip aýdymdak diýipdirler. Allah'ın nygmatyny aýdýas diýipdirler. Sen bereketiň aýdýas diýipdirler. Ve kadimna zairine lek. Yürüyüte sana ovamızın tarafından saylanıp geldik, namayende olup saylanıp geldik, sana ziyarete geldik deyiptirler. Ey cemaatler, bir gece Peygamberimizin yaşayışından kıskaca ha bir gece kurun. Peygamberimiz de cevap etti, tamam mı oluyor? Yöne bir edeb-i zindigini bir gece vur ders aleyliğin. Yani näme? Adam yaşayışına edip gerek bolmaly ha. Yani bir adam haklyken bolsa, tahsilatı ýokurda bolsa, ilmiken, puluken, zirinligiken bir kafi dämişdik ha. Adamı edip de gerekmişdik ha. Yani şu adamlar şu mahal näme aýdyp otylar? Yani Peygamberimize biz şeydik, biz şey denir, zahmet çekenler, daşirden gelenler sipsana aýdypdylar ha. Yani bir adam özünün zinanasyna aýdýar da, men şijilik zahmetler çekýänlerin ha diýip şeriatda işgal ýoklatmışdyk abi. Bir minnet dälmiş abi. Ya Resulullah biz daşirlerden gelýär ha diýipdirler. Dağ dereleri geçirtik diýipdirler. Aýlaw dolawlary geçirtik diýipdirler. Bay tüňü çökökleri geçip geldik sana. Sen ziyaretine geldik diýipdirler. Soğat gerek bolsa bay gelersiniz diýer mi Peygamberimiz? Wezifen gelersiniz diýer mi kamşan Peygamberimiz? Wezifen daten diýer mi şunu? O hemmäňiz aýdýaňyz, o belli zat Resulullah on diýenakdyr diýip. İlgünün içinde edip ýürýärmihim? Erhiliğin arasında ýürýän şu urjun. İki doğanın arasında näme diýip ýürüýmýär? Atin inatan arasında yuwaş ýürýän aktaşy urjun. Ve işte inşallah açıklap aýdyn. Häzirçe belli bolly bir adamın, men sadece aýdyn, bir adamın mehabbetini celbetmek üçin, bir adamın öz denanasynyň, öz äriniň, öz dogonunyň, öz dogosynyň mehabbetini celbetmek üçin, şoň mehabbetini özüne çekmek üçin edin işlerini aýtmak işkali ýokmuş.
Men senin için zahmet çekýän, çaýşuň diýen, men baý erti irden turdum, beýtdim, şeýtdim, ya kesbime ötdim, karyma ötdim. Ey doňjum, ey jenanasy, men zahmet çekýän saňa diýip aýtmak şeriatda işkali ýok zatda. Hatta Peygamberimiz de sahabalarına aýdýanmış, bir wagt Medineli sahabalarına aýdypdyr. Ey sahabalarım, siz ozal palan tüýsli dädiňizmi? Palan tüýsli dädiňizmi? Men siziň eliňizden tutmadymmy? Adam bolmadyňyzmy? Ozal dawaňyz bardy, mehabbetli bolmadyňyzmy diýip Rasulullah da rahmetlerine aýdýanmış ahim sahabalarının arasında. Ine Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam sahabşy gelen musulman sahabalar Peygamberimize aýdypdyrlar. Biz şeýitdik, ya bir gamany gaýnata, ya bir gaýnyny özüniň körükünü ya gelinin aýdýarda. Men saňa beşi işler etdim gelinim diye biz saňa şeý diýip duýsýarda. Siz de mudan baňa eden ýaxşylygyňy aýtdyňyz diýmek gerek dälmişdik. Goý aýtdylar. Goý eden ýaxşylygyny aýtdylar. Sen mehabbetim çekmeden çirim. Peygamberimiz näme diýipdir? Wuzifäňiz gelmek diýermay, diýmez onu Rasulullah jan. Murabbiýleň başahyym ol. Gylykly, hoşahlak adamlaryň başahyym ol. Ulama ewliýalaryň täji ola. Ola hoşahlaklykda tek. Ola taryhda tek. Meýdanda tek. Adamlary terbiýet bermede tek. Orta oklaryň taryhda başa kimma? Şramandan tut tehidli adama var yança. Dünya boyunca bu mahal dünýeden hemmek habarly. Toğuluk yerin yüzünü ya başka yerden tanıyan zatları olsa oklasınlar orta kimma? Peygamberimizin yaşayışından tutsun, bu ol adamın da yaşayışını orta oklasın. Tarih senetli yalfırlat duran dakik gurrunları orta oklasın. Himmi ömrünü eden yaxşılığını Muhammed Peygamber aleyhissalatu vesselam'ın bir günü, bir saat, bir lehzesini de yetip vermez. Bu tarih mına ayduvati. Kaşı edepler, kaşı aydılyan gurrunlar öylümüzde yürüyen bolsaydı da. Resulullah'dan aydıptır, dirman aydıptır. أما ذكرتم من مسيركم إلي فإن لكم بكل خطوة خطاها بعير أحدكم حسنة. Zahmet çekipsiniz deyiptir. Emma zahmet çektik diýäňiz oň jogabyna deýin deyiptir. Sadece Farsça aýtsak, nahwiye berhort gerek biziň ilunimizde. Erhili inata doğan İnşallah işte açıklayındır Resulullah canın dirman sözün aydeyin. Taş yurttan gellik diýäňiz diptir. Türkmen dilini aýtsak Taňry ýalkasyny diýen ýaly Peygamber jan aýdypdyr. İnşallah her adamyňyza Allah sogaplar berer dipdir. Padaş verer Hudaý size dipdir. Boş gitmez Hudaýyň ýanyna hiç tat dipdir. Hudaý size padaş versin, Hudaý size rahmatyna salsın, Hudaý magfiratyna salsın, iki dünýäňiz abad bolar diýdik de Hudaý berýän padaş şodur da. Erhileli ders almalyha bu gurrundan, enatala ders almalyha, ilgun ders almaly. Adamlar va jowan oglanlar, gyzlar va enatamyzdan biz dogry jogap alyp bilemizak diýeli. Bir zat aýdymyza aslan bize dogry jogap berene adam saýanaklar diýer. Näme ahunjallardan mıdam eşitdirler ýaştadan ýa beýleki ulamalardan enataňa üftüýmellär, enataňa ýaxşylyk etmeli, hemmeti hak gurrun, Kur'anyň gurrun. Emma enata doglan şonu bir rahim, bir mehabbet, bir edep, bir terbiýet, bir insançylyk, bir adamkarçylyk, bir musulmançylyk kökezmeli bolar ahim. Edin işinizi sogap aldyňyz diýipdir. Ve emma qawlukum zairina lak. Ya Resulullah sen ziyaretyňiz ellik diýip aýdýaňyz diýipdir. İnşallah şeýitdir ta salam megeliňiz kıyamatda da men goňşym bolarsyňyz diýipdir. Ine men sözüni de mana aýtdy Resulullah jan.
Derman söz aydı otida. Fakat gözlep ışqıdı oturmur. Ohum Resulullah aleyhisselam Allah'a şükredip elhamdülillah Hudaý size tawfik berdi deyip ohum olara aydypdyr. Wadaňyzda qaýym bolun. Wefa edin. Öz araňyzda and içýäňiz ýa biri-biriňize wada berýäňiz qaýym durun. Hemsaýa goňşulugyňyzda ýaxşylyk edin. Hiç kime zulüm eziyet edamaň, zulüm beramaň, eziyet beramaň. Zulüm eziyet biriniň hakyny yemek, awul kefaýtmak, elin uzatmak, paçawlapdyrmak, adamyň dünýäsini garaňkylatýandyr, kabryny garaňkylatýandyr, kıyamatyny garaňkylatýandyr. Ine şeýtdirip Resulullah aleyhisselam olary ýola salypdyr. Ine geleli öz gurrunymyzy, onsoň iýlünimiziň bir ulkan derji bolupdy. Şin dersleri bilen inşallah tamam ederiz. 20 dagygada gowy wagtymyz bahadyr. Ey cemaatlar, ýöne ýanky gurrunda hamana bir erden anasyna aýdýar-da, men sana şu kadar işleri diýotyn, ýa musafirat Tehran maşat koymak, ya giyeceğin maşin menen, ya tükenimde, ya soğuk havada, ya kızgın havada zahmet çekip sana çörek getirip zahmet çekip haram çörek getirmek, halal ırzkal Allah derdiğinden getirip aydiya da, şu şeriatta işgali yok da şun aydiyani. Şunu dinanan Hudaý üçün vazifesine mi teşekkür etmeli. Yüzün ak bolsun nimel. Hudaý padaşyny bersin nimel. Näme minnet etýäň diýse günahkar bolar. Sen wazifäň diýse günahkar bolar. Wazifesini ada edýär ulkan zatda. Bir hamana idarada otýda bir adam sen işin ýola salýar. Bir döwleti işini ýa bir şahsy işini iş ýola salyp otýda. Bizde bariyet bizim işimiz ýola salýar, anda etýär. Wazifäň diýip kagdy elinden sogurp aýtsan gelişermi? Ya teşekkür edip almaly bolarmy elinden? Tanrı yalqasın diýmeli bolar rahim. Müteşekkiren diýmeli bolar rahim. Hudaý padaşyň bersin diýmeli bolar rahim. Ya sen aýlyk alyp kesipden wazifäň sen diýip gaýtsan insaniýetmişi. İnsançylykda ýok ki. Yani şuurlüňler bir bellice zatda bolsa iýilgüniň içinde şu mahal dertda. Yani bir erhili, bir dogan, bir inata, ogulgydyň içinde bir İslami zindigini owadyllayan zatçı. Koy açıklap aýdyly, kän gelin gyz oglan inşallah haýyrlanarly bugürüňlerden. Ey cemaatlar, öýüne gat adamlaşa zamanny owadyllýar. Onuq zarif karyla bilen hemme lahaz owadyllanýar. Aşpazxanalar, servisler ne kadar rahmet çekilýär. İmanlı ayarlılar. Hudaýa imanı varlar. Evin maşını owadylacak diýip, şik buş bolacak diýip, ne kadar zahmet çekilýär. Sen şu zaman bir tecmil owadyllamak zamanı bolupdyr da. Hop, bir öýüň içinde bir azajyk ahlakda, edipdi, bir ýaşaýşymyz owadan bolsun diýip gurrun bolýarmy? Gow öýüň içinde da bir arası öýüň içinde, arası evin maş, arası owadan servisleň içinde, kaşık, çengal, behterin gazala, dürügöy bişirilýär da. Oğlum bir ahlak, bir zindigi, bir yürek okşar yanak, şonu owadallar yanak, näme gerek? Aydın cemaat, näme gerek? Edep gerek, terbiyet gerek. Alım gerek däl ha. Maňa tahsilat ýürüýmýär ha. Maňa alym ýürüýmýär, maňa adap gerek. Çinançe öý owadalýarsa, servisler nagat owadallanýar, gazalar nagat owadallanýar, şokoladlar bilen dürügöy, meni adamlar gaýra gowy düşünýär maňa. Hatta bir tovar öýlerde bir kil, bir kaşık çangal, ya bir tovar dekor owadallyk zatlary ýadadyk diýip täzelýärler, şonu owadallajak bolup. İsraflygy ýerine ohum şoňa öýrädir. Erhiliň ahlagydy bir ogulgyz enata doganjyklymyz we ahlagymyz owadallaylyp, bir gurrunu giýerlermi? Näme diýip giýirmeliler? Näme diýip şu öýüň içinde zindigiden ýadamaly ogulgyz enata erhili?
Ey cemaatlar, ey musulmanlar, ey musulmanlar, ey Türkmenler, Ebu Hanife İmam Azam mezhep başımızın şagirdinin bir derman kefnayı deyinler. İmam Azam'ın Ebu Hanife'nin bir şagirdi. Kan isteyansınız adını. Kim? Hazreti Abdullah İbnül Mübarek. Mari esliyeti mardan, Türkmenin marsı var, Türkmenistan'ın esliyeti şutadan. Abdullah İbnül Mübarek. Ey cemaatla şu bir derman kefaydıptır. Hakkan, insafın şu kefi, altının suulini yazsan, onu da şu kefin erzesini eda edilen akta. O kefi cennetin akyan suulini yazmalı, behiştin suulini yazmalı. Näme diptir? Ey ahun mollalar, ey sofıcarlar, ey adançılar, ey beylik imanlı doğrular, ay diyen kefini öde bile adamın. Talabtul ilme 20 sene, 20 yıllap ilmin idinne gezdim diptir. Neçe yıl? 20 yıl ilmin idinne gezdim, tahsilatımı attırdım diptir. Ebu Hanife'nin önüne çöküt şu oturuptur. Cafer Sadık'ın önüne çöküt şu oturuptur. Ahmeş'in önüne çöküt şu oturuptur. Şabi'nin önüne çöküt şu oturuptur. 20 yıl ilmin idinne gezdim diptir. İdine mi? وَطَلَتُّ الْأَدَبَ 30 سَنَةً 30 yıllı edebin idinle geldim deyiptir. Hakıl çıkkamay şu ürünü. Näme deydi? Başşarat okuyup vermediler şiice. Şiice bir iletçili başşarat okuyup vermediler. 20 yıl ilmin idinle geldim deyiptir. Tahsilatımı arttırdım deyiptir. Peygamberin sözünden, dehretten ya beyleki her näme olsun, her näme şenasi olsun. 20 yıl ilmin idinle geldim deyiptir. Ve talabtul edebe 30 sene 30 yıl edebin idinle geldim deyiptir. Nehveyi berkhordu. Bir kepleşmen uğri. Ey cemaatla. İmam Ahmed ibn Hanbal var. 4 mezhep başın biri. Oturuyanmıştıkta Moğollarını almaydımana hamanı mün nefer aydan kefini yazıyanmıştıkta yetişmeni. Almanı yazı otuyda. Mün neferde fakat gözlep şondan edebi öğrenyanmıştıkta yazmayanmıştıkta. Şon edip oturuşundan, edip gülüşünden, edip kepleyişinden, edip yürüyüşünden, bir adama satışından, öyüne varşından fakat şondan edebi öğrenyanmıştıkta. 20 yıl ilmin idinle geldim, 30 yıl edebin idinle geldim deyiptir. Men kıydım tüşümli, oğlum tüşümli, kan ilmi kan, ya birda, ya bu ürünlü bilen, ey cemaatla, ilgunimiz gözlep göre haylinde. Avadallan paşarmannu. Yönümünü men açık sade günay deyin. Bu ürünlü bir adamlara yaraya, hamana bir erheleyi vada, ikisi de narahat şu öyde buluyan ikisinin arasındaki narahatçılığı, ikisi de narahat. Neziri doğrulacaklarını bilmeyeli zindegiliklerini. Şol adamlar şu üründen kovu hayırlanıp doğrulap biliyeli. Çinançı kan erheleyi özünüzden beylikiden eştiyansınız, görüyansınız. Şu Resulullah'ın zindegi namasını ştadan aydılıp du, eştip öyleri bereketli olanlar. Erheleyi doğan, ondan sonra gelini, öğüdü, ne kadar öylü bereketli olandır. Şoňa bu gowy ýaraya. Başga kime ýaraya? Çağıcıkları terbiyet bermeli bu ürünleri. Çağıcıkları terbiyet bermeli. Can oğlum, can ýydım, bir kepleşmän ýolu vardır, kepleşmän uğru vardır. O biter öğretip bilmeýän dämi? Şu gurlunlar aýdylypdy. Eşitde bir dagyga, 2 dagyga şon aýt. Biterdi bolmadymy? Eşitdirdir. Gördüňmi? Şunu bildiňmi? Şunu öwrendiňmi? Aýtdydyr şeýtde. Şeydilse dağı naat ilgun doğrulardı. Resulullah canın şu ürünleri, ulamaların şu dirman kepleri, ilmin idinne geçişleri necile, edebin idinne geçişleri necile. Yani o ilgunun çıman müşkilimiz şu daşı. Aslında bana doğru cevap verilen ak diyede.
Saçan maşynna dädem bolsun, ya enem bolsun, ya äri, ya hili, ya ogly, ya gydy. Dogunum men asyn birak diýip aramak men dogunumy diýe. Äskeren adam diýe. Hiç bir äskeren ak diýe. Görseňde hamana özüne ya sofat goýupdyr, ya özü bir ýeri gatnan bolýa, hiç edebi de ýokda. Eşitsin dinin gurrüňini. At butdan hiç de peýda bolup görmek. İşte bir gurrüňeli onlar derman, belkim Hudaý gursagyna goýsun, bu gurrüňler eşitsin, at näme, ýöne sofçylyk näme, ya ýöne aýlanyp wagt berme näme, ilm näme, din näme diýe, Hudaý näme diýe, öwde eşitlermen alan aýtyp bereýin. Hulasa bir qysgaça gurrüň, inni sen soraýanda, hop, men edebi näjere öwrenmelini, ilmim ba, tahsilatym ba, malym ba, ilmi näjere öwrenmeli? Ya oğulgıydıma näjere öwredeýin? Öz içerime näjere öwredeýin? Belli zat. Behterin edip kimin edebi? Resulullah'ın edebi. Şu mahalleçili 3 ýyl, 4 ýyl bolup barýar Resulullah'ın ýaşaýyşyny aýtyp barýar. Ey jemaat, edipden başga da eşitdikmi? Şodur şu terbiyet dälmi? Şodur şu edibin gurrüňi dälmi? Şodur şu şahsiyet, buzurgwary, ihtiram, rahm, mehabbet, geçirimlilik, güzäş ondan başga gurrüň madmy? Her hepde aýlaw doluw gurrüň şoňa bar ýady. Resulullah'ın zindigi namasyn öýde ýörtmeli, eşitdirmeli. Başga hiç ýol ýokda. Başga ýoly ýokda. Bir murabbi, bir osve, bir ulgu berip, ülgü berip, ulgu. O da Resulullah janna belli ki 4 ýyl bolupdyr ýaşaýyşdykyna 62-nji ýaşyna geçipdir. Indi ýanky gurrüňi gözde bir beýik insanlaryň biri kim? Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın ummatyna 1230 ýyl mundan ozal dünýeden geçen adam al-Muazmış. Emma evliyalığı güýçlümüş. Al-Muaz bolsa adam evliya bolaýany o elbetde. Näme diýip? Allah'dan kam gorkýanmyş. Odurluşda da agdalanır kim? Hazreti Berekatul Asr, Hazreti Berekatul Asr, Hazreti Ma'ruf Karhi. Tarihta Ma'ruf Karhi näden näme diýe? Berekatul Asr diýe. Kaza fi siyar lil İmam Az-Zahabi. Tarihte ulamalar näme diýe? Ma'ruf Karhiň gurrüňi bolanna. Öz zamanyny bereket bolup Allah'ın iyi veren adamsy. Öz zamanyny bereket bolup düşen adamdy diýe. Ilmi kennelmiş çıka, bahs eder ýanyk, munazara eder ýanyk, ulamalara gelin otur şeýliň diýer ýanyk, ilmi azmış. Onu da çuňyr ulamaly ewine barıp oturýanmışdyklar. Hudaýdan maňa gurrüň berdi ýanmışdyklar. Qysgaça kepler aýdyp ýüreklerini erdiýänmişdik ulamalyň. Kim ýaly Ahmed ibn Hanbal ýaly adamlar barıp şoň wagtyny eşitýänmişdik. Çuňyr ulamaly haýırlanýanmışdyklar. Hazreti Ma'ruf Karhi ulamalar bar şondan haýyrlanýanmışdyklar. Şoň bir derman gurrüňi bar. Yaltanman men aýdyň, siz de otyňyz bir derman adamyň gurrüňi rahmat ýagmaga sebep bolar mejlise. Bostany Sa'dide aýdýär. Kasirah Ma'ruf Karhi bejost. Kasirah Ma'ruf Karhi bejost. Bir adam Irakda Karhi diýen obada Ma'ruf Karhiň salamyny ötüpdir. Bir derman gurrüň, ýoksa bir mejliste wagt güýmemeden çürüm aýdylýan gurrüň ýokdur. Bir miriz, bir içağır, kılıksız, hem özü mirizmiştik, hem ahlağı mirizmiştik berden baran adamın. Anırdı bir kılıksız adammıştık. Ma'ruf Karhiň öýüne barayın bir näçe maňa hyzmat etsin diýip bardyr. O da beýli bir ewliya adam, gursu gaýratdan dolu adam. Odalle geçenler ha, Yahudiler jeşin tutanna, Hudaýa dillegirip jeşin tutanna, Ma'ruf Karhi näme diýänmişdik öýünne? Fakat kul huvallahu okuyyamıştık. Hudaýyň azamaty ýeriň ýüzünde döwülmesin diýip. Beýle bir gaýratly adam ha. Hulasa ýanky adam şoňa bardyr. Şenidem ki şebha de hitmetne hoft. Çün merdan miyan bastuk kart ança goft. Gelipdir görsü bu adam hem meriz hem kılıksızmıştık. Tahtın üstüne yatırıptır. Yan Hazreti Ma'ruf Karhi bilin kuşap ele yağın çermep su getirtir, çay getirtir, nahar getirtir. Mına hizmet etip ettir. Şoň bir derman gurrüňi bar. Yaltan Ma'ruf Karhi
Ol adamda hiç gıygırıyan mammal. Bana näme berek? Näme etdip? Mihman ha öde. Bana kan zahmet çıkıp giyeceğin bir yarına Ma'ruf-ı Karhi Allah ondan razı ol. Huday onu cenneti Firdevs ata etsin. Şu tahtın yanına uyku tutup irkiliptir da. Suhanhay munkar be ma'ruf goft. Ki yittem çera qafil az bey bekhoft. Hazreti Ma'ruf-ı Karhi yatqaltır, yadattır da o yankı yatan adam gıygırıp sevmeye dürptür. Siz ahun, siz evliya sarap, siz hizmet edeniz, giyeceğin yarın ha. Siz yönü attırsınız, siz zadınız yoktur, hizmetin uğrun bilyen nefsiniz, ağzına gelen paçavlap söğürttür. Ma'rufun ödeyin ha. Ağzına gelen naidiptir. Yönü siz at but, yönü nehme, ağzına gelen naidiptir. İnsaniyeti var, mertliği var. Yeki goft ma'ruf ra der nahoft, şenik diki dervişi nalançı goft, ohun bir aytiptir, ey ma'ruf diptir. Näme diýäbi dälipdir, qawda öwer diptir. Özi yatanak, seni yatırmak, hemsaýlary yatırmak diptir. Zynda öwer elinden tutda diptir. Ger insaf xahi sagi haq şanas, bisiret bih az merdumiz nasepas. Amşala adam aytipdir. İte çöre oqlandı qurğun mulaya diptir. İt qowdan bizire qadr bilmeyen adamdan diptir. İdirdette öwer daşalyk diptir. Ma'ruf-ı Karhi nämetdir. Ol Allah'ın do'sy. Ol owasyna barakatul asr bolan bexandid. Ma'ruf-ı Karhi keyfet gülüpdir. Bexandid goft ey delaram joft. Perişan meşo zin perişan ke goft. Meridin aydiyan kefini narahat bolma diptir. Huday onu merid etti diptir. Beňde janym sag diptir. O bir gije, iki gije, beş gije şükürnen süýmde oturup bilim kuşar diptir. Eşitmen şük bolayl, näme işgal var diptir. Aydar goýar da diptir. Men Hudaýa şükür ediyen, men o däl, o da men näl diptir. Şoň şükürnen süýmde bolsa diptir, bilim kuşajak, näme işgal var. İnni gurrun tamam mı? Sa'di näme diye. Sa'di näme diye. Hazreti Sa'di näme diye. Nebini keder kar torbat basist, bijuz gur ma'ruf nist. Nebini keder kar torbat basist, bijuz gur ma'ruf nist. İnni sana maňa dertayt ya Hazreti Sa'di. Karh diýen bilýänsiň Araqda bir şähriň at dipdir. Qumkan diptir şatada. Emma hiç qum agzalanak faqat ma'rufun qabri ma'ruf diptir. Başga da tanlanak diptir. 1200 ýyl bolupdyr şol adamyň dünýeden geçende. 1230 ýylla bolup barýar. Hazirde ma'ruf da şo atda ma'rufmyş. Ma'ruf-ı Karhi. Ma'ruf-ı Karhi. Inni bu gurrun näme gerek şu meclisiň içine? Bu adamlaryň bigat edipleri ýokurda, bigat jamiaň içinde İçtimai yaşamak deyip mına diysen ay, temettün deyip mına isten ay, medeniyet edip yaşap duruşunu ödü adamlar bilen, edip ovani adamlar bilen uğurduş gidip saklap duruşunu ödü, mın cami şinaslığına aytacak mı, mın adem şinaslığına aytacak mı, mın edibine aytacak mı, gayratına aytacak mı, ahım tarihte yalfallaşına aytacak mı, ahım bizim şuurun näme gerek? O bir adama awul kefay dipdi, söwüpdi, şoňa hyzmat edýärdi. Inni gel öz ýylynyň içine. Äri, heleyi, dogony, enatasi ogul gydy. Edin ýaxşylygyny aýdyp duqa, maňa minnet etme diýip aýdylýardy. Haýsy edip bolmaly be? Bilar ýamanlygyny aýdyp duqa, oňa hyzmat edýärdi. Aglyna gelen söwüp duqa, ol hyzmat edýärdi. Emma şmal bir erheleyni ya heley erne bigat zahmetlerini aýdýarda wazifaň diýe minnet edýärdiň maňa diýe. İslamda ýokdur bu gurrun beýdimellerdir. Teşekkür etmeli. Aýdýanyňa dogry diýmeli, başaramak da bagşla da diýmeli, birder aýdmaly şoňa. Dogrydyr diýmeli, ýerine ýetirip teşekkür etip bilmeýän diýmeli. İnşallah haýır doga ederim sen hakynda diýmeli. Ýene aýdýan bu gurrunlar hamana sen ya bir gelin bu gurrunlar eşdiýär da Pakir öýünde ogurlajak bolýa.
Hudaý kuwat bersin, bir hamany şuurryň eşitip jany bilen dogurulajakdan zinanasda dogurlanjak kädenna şu öňkü gurulan terbiyeti bilen gitjekden dert iştaý. Yoksa bir erhili ýaňdaýdandyr, bir erhili ikisi narahat bolsa şu öýüň narahatysyna şuurryňdy eşiteli elbetde öýe bereket gelir. Şeýle bolmaly, bizire bolmaly diýip bir tovar zatlary öldür diýer salar. Emme dert iştaý hamany zinany jany bilen doguruljakdan gylykdan çykjak käden öňkü gylyksyzlyk bilen gitjekden Hudaý kuwat bersin şu dinana. Hudaý şoňa ýüregiň giň etsin. Taňryň güni känna günne wada başynda azak et. Ya doguruljakdan zinany doguraljak käden haçana çeli sabretip gezmeli onu. Hudaý kuwat bersin şolara. Ne qaynını, ne qaynata, ne dogullarda hiç kimde şoňa Allah kuwat beren akda. Ya şu gelilleri, ya şu erki adamlara. Gayrat etsin şi, men oğlum saklatdyň, men dogunum saklatdyň diýip şu zinanlara bir adam teşekkür etmeli la. Ya şu dogununa geliniň enasy teşekkür etmeli la. Körekönni gydym saklaýan näme diýän diýip ýok zatda da ýokda. Hudaý kuwat bersin şu öýlere. Ýüreklerini Hudaý giň etsin. Hudaý şolara kän padaş bersin. Kıyamet dereceleri uluqandyr. Ýöne bir taňryň güni kän pakirlara kynçylyk bilen geçýärdi. Allah Taala in ýene aýdýan bu gurrunlar oglanyň şoga terbiyet berilip da ograsa ilwin jamaa abat bolar. Hudaý Taala ýaşaýyşyňyzy bereketden doly etsin. Hudaý öýleňizi nuri imandan doly etsin. Mehabbet ýörüýsin, edep ýörüýsin, terbiyet ýörüýsin, hoşa ahlak ýörüýsin, gylyk ýörüýsin jan Hudaý. Hudaý Taala dünýäňiz ahiretiniz abad etsin. Sagat 10 ýarym bolupdyr giýjäň çortdyr kızgın hawaň içinde. Beýli nesip etmeli bir märeke köpimizde jowan oglan bolup Allah'ın nigmatydyr. Allah'a teşekkür edip içiňizden aýdyň. Elhamdülillah. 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 Bir alham 3 kul huvallah okuýaýlyň. Ötölleň ruhuny da bahş edeýli, ilwinimde doga edeýliň, watanymda doga edeýliň. Beýleki daş ýurtlarda gezip berellere, ýankyýanyp zähmet çykıp ärini saklap duran, ýa azal kefine zinanatyny, ýa inatatyny, ýa olgyny saklap duran, şiňiji ýürüýti şu benlilerde doga edeýliň. Hudaý şolara kuwat bersin diýip okuýberiň alhamdulillah. Bi'izzati amma yasifun. Selamun alal murselin velhamdülillahi rabbil alamin. Hacı bayrama hunnamullah şafakly bender türkmen ilahi amin. Müşkülümüz var deyipdirler, ihlas bilen doga et, marizimiz var deyipdirler, hatmy Kur'an-ı Kerim ma, 3 hatmy Kur'an, howlukman doga etajağıncal. Ilm ýörüýsin, edep ýörüýsin, terbiyet ýörüýsin, iman ýörüýsin, abre ýörüýsin, emniyet ýörüýsin, mehabbet ýörüýsin jan Huda. Amin jan Huda. Amin jan Huda. Amin jan Huda. برحمتك يا أرحم الراحمين. بارك الله معنا. السلام عليكم.